Yöne Müslüman doğan şu ulu Türkmen Sahrada hakkı tapacak olan bir yol var. Peygamberimiz bunu aydıptır da. Yahudiler 71 bölek bollu diye. Mesihiler 72 bölek bollu diye. Men ummatım 73 bölek olacak diyor. Sahabeler kaygadı. Kulluhum finnar illa milletun vahide. Peygamberimizin hemmeti cehennemi. Meğer birçe cemaat. Ya Resulullah haytı cemaat. Biz Türkmen Sahra'nın 4-5 cemaatinin sünne orta galıglı. Olon yamallıya, olona burdat diye. Bu bunu kakya, olon depiye. O bunu kapya. Nemetcen bunu hak, nemetmeli. 73 bölüm içinden hakkı ne yaparım tapmadı. Peygamber alamet aydıptır. Ellezinehum ma aleyhi ve ashabi. Ol bir cemaat 73'ün içinden hak. Kemen bilen yaranımın irine södik diye. Peygamberin irine, sahaban irine. Biz näme diýýäsem? Bir de Peygamberimiz görmekdir. Sahabany görmekdir. Biz ne yaparmyz ýa-da düşmeli? Hem musulman döňede men kelläme açan gurunay diýil. Şu 4 mezhep bar ehli sünnet wal cemaat. Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli. Şu 4 mezhep başlykla her gaýty bir ýeriň adamsy we her wagtda her gaýty bir maktaý zamanyda. Fakat İmam Azam İmam Malik bir wagtda bolupdyr. O Medine bu Kufede ýöne. Her gaýty bir ýerekde şuda Peygamber gören ýalyk o sahaban görün ýalyk şular mezhep türlü musulmanlyk maňda. Şol Peygamberimiz aýdylmaly men bilen ýaranymyň ýa-da şönni diýip, şoň ýoly ähli sünnet we cemaat musulmanlyk. O ýene bir müşkil tabidiýe, o hemme kişi ähli sünnet diýipdi ki. Hemme jemi Hanefi diýipdi. Hanefi diýip duranyň ödüň şonu aktaby. Mun näme etmeli hem musulmanlygyň etmeli işi. Ihtilafy gurunlardan garaşlar el çekmeli. O ihtilaf akymy bolan arasynda ýöne haytı doğru biletin diýämi? Ýekje ýoly bar. Hanefi mezhep näme diýipdir? Dogry mi? Egri mi? Dünýäň molalan bir aýtdy da. Eşhedü en la ilahe illallah. Kaldırmaly mı? Gurun yok. Hanefi mezhepde Şerhül Vakaya Hanefi mezhepde okuyulýan kitap, ştada okuyulýar. Okuyulýar da. Safi sedişesini sedeheptar. Ha, dört kitabın orta tarafında var, haşiyetinde de var, Hanefi mezhepte var da o Keydani de doğru deyiptir. Keydani de doğru deyiptir. Keydani ehli hadisin ki alak doğru deyiptir. Ehli hadisler biz gördük da eşarelerini diye. Şeyle doğru yani. O doğru deyiptir. Ola şoňa ora doğru deyiptir. Ehli hadisin ki alak. Ama adamın kavara bolsa onun iradı yok deyiptir. O kitap da Muatta İmam Muhammed. İmam Muhammed rahmetullah bir kitabı İmam adamın şagirdi. Biz başta okuyup çıktık şonuna saf sadat yaşa İmam adamın aqidası diye. Reddül Muhtar'da şu ýalygy. Men Hudaýa kirdi ihtilafy gurun adam, sizin zihniňiz moşabeş etmek ýetmi ýok ha. Ýene kullen ara kep düşýärdi mesela çok ýerine. Kep gurun düşýärdi. Şuň dogrusyny biljek bolan musulman bolan Hanefi mezhep. Näme diýipdir? Takdir bak işte şeyden. Takdir ve Hanefi mezhebi paýband adam. Takdir şunu Hanefi mezhebi maňa ýatypdyr. Dogry mi? Falan zat dogry mi? Ela hugurun dedin. Şu dogry mi? Göde sürme. Şu göde şu yok mu? Musulmandan şu Vehhabi bir töhmet biziň aramyzda şey. Bir bomba atom şey. Kalashnikov teýär, şunda gulletar goýupdyrlar. Her kimden hoşy gelmese dolaýarly birini göwer. Falany Vehhabi bolupdy baba. Elçek şu gurrundan. Vehhabiýetiň gurrun diýär. Her bir gurrun bolsa Hanefi mezhepde ba göde sürme. Hanefi mezhepde yok musulmandan yok.